Menin esasy halifam Türkmenistan'ın atgylanan başçy Mustak Aýmedow'un aýdan aýdymlaryndan biri aýdyp beräýin zalymdan boldy diýip bir görüş hadisanyň bir gowy aýdym bar da onu. Mulaýym gowy aýdym men onu aýdyp beräýin onda. Bolar halipa. Wa'şın koçaytın penhayn bederdi Haymanay bir qarday zalımdan boldy Athalmayn ağır tüpler bolurdum Taklana bilmedim dilimden Başım yerleri terimden öter Çoğunları teyde fevdum kuysan Ortaya bağılmışım hallam yeter Bilbil aydaray bana gülümden bolly ayırsam arı aydaray mağay balımdan bolly Hayrevşendir bir pirim teygin tutar Hayyıltağa değilgin umranda yeter Taharlar qiyğır şıqdırnaylar öter Tırnaydaray mağa okulumdan bolly Haganay canlarım ayık Taharlar qiyğır şıqdırnaylar öter Tırnaydaray mağa okulumdan